Men super. Men super. Berekella. Görýän öyle senden men alak basketbolist çıkja goýjan. Nesilden geçýändir-de, menem o diýen basketbolistçi däl. Şoň üçin islen zadyňy ýetip bolanok diýjek bolýan. Sen gaty köp talentyň bar. Ýöne sport boýunça däl. Şoň üçin topsyňy wagtyň gidereniň manysy ýokmuka diýen. Dogrymy? Dogry. Hany bol. Zıngay. Hey. Dinleme hiç kimi. Kimde kim sana hamana hiç zat başarmayan dife. Hatta menem. Düşündün mü? Düşündüm. Eger de arzuň bar bolsa, onu gorap sakla. İşleri başa barmadyk adamlar seni menden zat gelmejegine inandyrýarlar. Koyduň maksat, ýet maksadyňa. Soňam nokat. Gittik. Yürümüşüm tarım meni, alla tüm